Las Vegas'tan salam. Biz yine Atavata Media olup Las Vegas'ta dünyanın en ulu teknoloji servisine geldik. Atavata Media şoňa çağırly. Yine şu fırsatda biz Las Vegas'a bağlanşan videolarımızın has köp tomoşa edilmesini kazanmak maksadı bilen TikTok'taki Las Vegas'a bağlanşan haýsy o videonun aşağında yazılan komentarya, haýsy komentarya en köp like alan bolsa şoňa yine şu US Polo saatini sowgat bermek istəyäs. Elbette yöne esasda şertimiz var. Birinci şertimiz şol video adyny 500 like almaly. Näme üçin diýseňiz, bizim maksadymız elbette Las Vegas'a manaşly videolarymyzyň has köp tomoşa edilmesini kazanmak. İkincisi, şol ýazylan komentarya umuman hapasöz şoňa nakat bolmaly. Üçüncü şert bolsa da şu komentarda en köp like alan tomoşaçymyza şu saady berjek nähip bolsa, hasam berjek ýöne men häzir Amerikada öwretmek anlatda şol sebäpli Türkmenistan'a özüm baran wagtynda elçip berjek. Häzirçe hoş, sag bolun.